Gurbanguly Berdimuhamedov adynaky howanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň resmi web saýty işläp başlady. Bu web saýtyň işe girizilmegi gaznaň işini ösürmekde nowatdaky ädim boly we ol amala aşyrlayan insanperwer başlanýyşlar baradaky maglumatlaryň açyklygyny hemde el ýeterligini ýokarlandyrmagy gönükdirlenir. Gurbanguly Berdimuhamedov adynaky howanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasy 2021-nji ýylda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowyň başlangyjy bilen döredilen pursatyndan başlap gazna aýratyn alada, lukmançylyk kömegine we durmuş goraglygyna mätäç çağalar gollamak boýunça ulgamlaryň işleri amala aşyrýar. Çağalyň saglygyny goramak, olaň hemme taraplaryň ösmegine ýardam etmek, bilimi gollamak, şeýlehem insanperwer kömegini bermek Gurbanguly Berdimuhamedow adynaky howanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň işiniň esasy uğurlarydyr. Saglyk mümkinçilikleri çäkli, enata tarapyndan howanarlyga mätäç bolan we durmuşyň agyr ýagdaýlaryna düşen çağalara aýratyn üns berilýär. Gaznaň işi milli we halkara derejeli insanperwer taslamalary öz içine alýar. Gurbanguly Berdimuhamedow adynaky howanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň resmi web saýty döwrewap maglumat platformasy bolup, onu gaznaň wezipeleri we ileri tutulýan uğurlary, amala aşyrlayan maksatnamalar, Haýyr Sahawat çäreleri we gazanylan netijeler baradaky maglumatlar ýerleşdirilendir. Ulanıcılar täzelikler, edilen işler baradaky hasawatlar we möhüm başlanýyşlar bilen tanışyp bilerler. Web sayt jemgyýetimiz üçin amatly bolup, 3 dille türkmen, rus we ingliz dillerinde işleýär. Web saytyň işe girizilmegi, jemgyýetçilik, hyzmatdaşlar we halkara uramalar bilen özara gatnaşyklaryň netijeli guralyna öwrülmegi, şeýlehem çağalygy goramak çäklerine Haýyr Sahawat işleriniň mundan eýlekde ösürülmegine ýardam etmege gönükdirlenir.